Galsa neylesin? Akvallaya batıp, döwlet sogulup, baýlar miskin bolup galsa neylesin? Pelek torna düşüp, ömür bogulup, gowasyn şumajal, ýolsa neylesin? Ömür geçse, ne gymmat bar dağlarda, bir gowa tapylar, ýagşy çağlarda, gyş gargyşy ýagsa, gara baglarda, bilbil pakyr, gülü solsa neylesin? Namart gargyş eder, merdin ýaşyna, görsemerdi, gowa geler başyna, er ýigidin, nadan gelip gaşyna, gaýta başdan, hemra bolsa neylesin? Çölle howalanar, madam dağ aşan, ögünür, gep açar, salyk artaşan, zar eýleyip, magşuguna sataşan, nädirgenip, ýar dolansa neylesin? Magtam uly, ýykdyň gögün şährini, tolgunup ol şamar, soktu zährini, täleýine pelek tutmaz mährini, erse gaýgamdan dolsa neylesin?